Halkara jemgyýetçiligi her ýylyň 30-njy awgustunda dünýäde zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalaryny hatyrlaýar. İnsan hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyna 160-dan gowrak adamyň zorlukly ýitirim edilmeleriň pidal hökmüni resmi görnüşde bellige alynan onaýdýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 2010-njy ýylyň 21-nji oktýabryna her ýylyň 30-njy awgustuny zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň halkary güni hökmüni bellemek barada karar kabul etdi. Şondan bäri bu sene dünýäde adamlara garşy jinaýat hökmüni ikrar edilen zorlukly ýitirim edilmeleriň pidalaryny goramagy, olary hatyrlamagy we hormatlamagy gönükdirilip her ýyl giňden belenip geçilýär. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigi bu sene bagşlap ýörüýte gepleşikler tapgyryny taýýarlady. Adamlara garşy jinaýat hökmüni ikrar edilen zor bilen ýitirim edilmelere bagşlanan 3 bölümden ibaret ýörüýte gepleşikler tapgyryny öňümüzdäki 1-nji sentýabrdan başlap her ýekşenbe güni Azatlyk radiosynyň efir tolkunlaryny we web saýtyna, şeýle-de YouTube we Facebook sahypalaryny dinläp bilersiňiz. Bu gepleşikler tapgyryny Türkmenistana zor bilen ýitirim edilmeleriň ykbalyny ýakynan izleýän Aşgabatly synçy Serdar Aytakowyň siýasatçynas Kümüş Baýryýewanyň şeýle-de olary diýip urkudyn kampaniýasynyň egindeş esaslandyrjysy bolan insan hukuklaryny goraýjy Crude Accountability guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Waterson Azatlyk radiosyna beren interwýularyny dinläp bu halkary kampaniýanyň beýleki bir egindeş esaslandyrjysy Erkinlik faýllary guramasynyň başlygy Yuri Jibiladzanyň zorlukly ýitirim edilmeleri boýunça pikir garaýşlary bilen tanyş bolup bilersiňiz. Şol bir wagtda bu gepleşikler tapgyryny Türkmenistanyň ilkinji prezident Saparmat Niyazowyň janyna kastedişlik wakasy diýilýän waka boýunça käbir detallary bilen tanyşyp bilersiňiz hormatly dinleýijiler. Bu gepleşikler tapgyryny hökman dinleň. İnsan hukuklaryny goraýjy bir näçe halkary guramasy Türkmenistana zor bilen ýitirim edilmeleriň ýygyny çalmagy, bu mesele Türkmen hökümetiniň hemde halkary jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmäge niýetlap 2013-nji ýylda olary diýip görkezdiň kampaniýasyny esaslandyrdylar. Bu kampaniýanyň çägine Crude Accountability, Norwegiýanyň Helsinki komiteti, Erkinlik faýllary, Human Rights Watch ýaly adam hukuklaryny goraýjy ýyry toparlar, şeýle-de Türkmenistanyň bolan garaşsyz ekspertler we raýat aktivistleri ýurdun türmelerini direksiz ýiten adamlaryň ykbalyny öwrenip bu adamlaryň sanawyny ýöretip başladylar. 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny bu sanaw barha galňamak bilen boldy. Ýerkillerde türkmen türmelerini direksiz ýiten 88 adam boýunça subutnamalary hödürlen kampaniýanyň 2021-nji ýylda çap eden insan hasabaty ýurtda zor bilen ýitirim edilenleriň umumy resmi sanyny 160 adam hökmüne kesgitdi. Ýöne şol bir wagtda bu görkezijiniň ýüzlerçe adama barabar bolanyny çaklady. Türkmenistana direksiz ýitirim edilen adamlaryň ykbaly boýunça halkary tagyrlary birleşdirmäge çalışýan olary diýip görkezdiň kampaniýasynyň esaslandyrjy agdalarynyň biri hem düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Crude Accountability guramasydyr. Bu guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Waters Azatlyk radiosu bilen telefon töhbetde şu günü kampaniýanyň alyp barýany işleri barada maglumat berip Türkmen hökümetini adamlary zor bilen ýitirim etmegi besetmäge çagyrdy. The list has not been formally updated for the last couple of years, but that does not mean that the list is not growing. Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilenleriň sany soňky bir näçe ýyl bäri resmi taýdan täzelenmedi. Ýöne bu olaryň sanynyň artmaýandygyny aňlatmaýar. Biziň 2021-nji ýyldaky iň soňky sanawymyzda 162 sany at bar. Bu sanaw ençe ýyl mundan ozal ýitirim bolan adamlary hemde käbir soňky hadisalary hem öz için alýar. Biz bu adamlary olaryň jinayatlary diýilýänler boýunça kategoriýalara bölýäris. Ýöne biz olaryň syýasy tutsaglar bolanlygyny bilýäris. That was committed, although we know that these are political prisoners who are in there and for reasons that may or may not have anything to do with something that they actually did. Deep Water saýdýar. Ol Türkmenistany ýitirim edilen adamlaryň arasyna hususan bir ýam tutsaglyk möhleti tamamlanan adamlaryň we olaryň maşgaly agdalarynyň hal ahwalyny ünti çekýär. There are over 30 people on the Prove They Are Alive campaign's list of the disappeared who have served their entire term. Sanawdaky 30-dan gowrak adam biri ýam türme möhletini tamamlady, ýöne boşadylmady. Olaryň maşgaly agdalary we halkary jemgyýetçiligi olaryň dirildigini ýa-da ölüdigini, hatda öňkü bolýan türmesindedigini ýa-da däldigini bilmeýär. Maglumatyň bolmazlygy öwrenmek mesele bu adamlaryň öz maşgalaryny görmäge, hukuk we lukmançylyk kömegini almagy we insan hukuklarynyň halkary kadrlarynyň çäklerinde özlerine berilen hukuklardan doly peýdalanmagy haklary bardyr. Olaryň möhletiniň dolandygyna garamazdan türme tutsaglygynyň dowam etdirilmegi göz çykgynç hukuk bozmasydyr. To all of the things to which they are entitled by international human rights law, but in particular those people who have served out their terms. Diýip insan hukuklaryny goraýjy aýtdy. Hormatly dinleýijiler, siz bu maglumatyň dogry görnüşi bilen Azatlyk radiosynyň web saýtyny tanyşyp bilersiňiz. Şeýle-de dünýä türkmenleri gepleşigimizden hususan öňümüzdäki hepdelerde efire beriljek 3 sanyny dinlemegi ýatdan çykarmaň.
Rus prezidenti Vladimir Putin öz döwletiniň siýasatyny goldamayan we Russiýa göçüp gelmek isleýän beýleki ýurtlaryň raýatlaryna goşadyrnak içinde gumanitar goldaw bermek hakynda karara gol çeken soň Russiýa gitmekçi bolýan lewaplaryň sanynyň göz görteli köpelendigini synlasa bolýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 awgustda Sebitden maglumat berdi. Türkmenabat şäherindäki Lewap vilayet migrasiýa bölüminiň öňünde täze biometrik pasportlary almak üçin nowaty dronlaryň sany ýüzlerçe adama ýetýär. Olaryň tas ählisi Putiniň karary barada gurrun bolgap, ähli maşgalak dağlar bilen bilelikde Türkmenistany terk etmäge taýýardyklaryny aýdýar. Dip ýagdaýlardan habarly Lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu raýatlaryň arasynda gullugy tamamlan ýigitleri we ýaş gyzlary 10-20 ýyl çemeti büdjet idaralarynda işlän Lewaplyları görmek bolýar. Men jaýymy we maşynamy hem satjy. Bir sany çağan bar. Ähli resmi namalar oňurup Orsiýete gitjek diýip saýatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Bellesek Putin öz döwletiniň siýasatyny goldamayan we Russiýa göçüp gelmek isleýän daşary ýurtlar üçin ynsanperwer goldaw bermek baradaky karary 19 awgustda gol goýdy. 1 sentýabrda güýje girýän kararda däp bolan Rus ruhy we ahlak gymmatlyklaryny paýlaşýan adamlara gumanitar goldaw gözeňinde tutulýar. Oňa laýyklykda daşary ýurtlara bir ýereklik 3 aýlyk wiza berler we olar Russiýada wagtlaýyn ýaşamaga ygtyýarnama ýüz tutup bilerler. Bu ygtyýarnama olara Russiýada 3 ýyl ýaşamaga we işlemäge mümkinçilik berýär. Daşary ýurtly raýat ýurtda 5 ýyl ýaşandan soň Russiýanyň raýatlygyna ýüz tutup biler diýip RTVI Rus neşri ýazýar. Biometrik pasport almak isleýän türkmenawatlaryň ençemesi Türkmen hökümetiniň alyp barýan siýasatynda närazydygyny, çağalarynyň ýagty geljegi üçin ýurtdan gitmeklik kararyna gelendigini aýdýar. 20 ýyllap hökümetde işledim, para we adalatsyzlykdan ýadadym. Putiniň çeken kanuny esasynda ýeňilleşdirilen prosedura boýunça raýatlyk alyp bolýar. Meniň aladam çağalarynyň geljegi diýip Türkmenawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Şol bir wagtda karary öwrenen Türkmenawatly ýuristleriň bir näçesi anonimlik şertinde beren maglumatynda onuň daşary ýurtlara Rus raýatlygyny kepil geçmeýändigini nytaýar. Şeýle de olar kararyň wagtlaýyn ýaşamaga ygtyýarnamany gözeňinde tutýandygyny aýdyp, onuň Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşunda söwüşmäge hakyna adam tutmak üçin kabul edilendigine ynanýandyklaryny bellediler. Adamlar Putiniň çykaran kararynyň ýasamadygyny, Ukraina garşy alyp barýan urşunyň bir elementidigini düşünmeli. Sebäbi Russiýanyň Merkez Asyýadan bolan migrantlary hakyna tutma harby toporlar arkaly Ukrainadaky urşuny söwüşmäge iýerýändigini bilýäris, eşitip gelýäris. Dip Türkmenawatly ýurist anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 178-nji maddasynda Türkmenistanyň raýatynyň daşary ýurtlarda harby çaknyşyklary ýa-da harby hereketlere gatnaşandygy üçin 3 ýyldan 8 ýyla çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek jezasynyň berilýändigi aýdylýar. Kanunda ýaraly çaknyşyklara ýa-da harby hereketlere gatnaşan döwletiň raýaty bolup durmaýan, onuň çäklerinde hemişelik ýaşamaýan we ol döwlet tarapyndan resmi borçlary ýerine ýetirmek üçin ygtyýarly edilmedik we maddi syýlag almak maksady bilen ýaraly çaknyşyklara, harby hereketlere ýa-da gaýry zorlukly hereketlere gatnaşan adam hakyna tutulan diýilip hasap edilýär. Russiýa 2022-nji ýylyň fevralynda Ukraina sebäpsiz çözup uly goşun sürdi. Şondan bäri Russiýanyň daşary ýurtlary şol sanda Merkez Aziýaly zähmet migrantlaryny bu urşa uğratmak ýaly mejburlyk ýa-da hile bilen bagly hadisalaryň köpelýändigi barada maglumatlar ýygyderli peýda bolýar. Ýöne soňky ýyllarda Russiýada urşa uğradylmak howpynyň artmagy hem türkmen migrantlarynyň Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda bu ýurda gitmek isleglerini gowşatmaýar. 2023-nji ýylda Türkmenistandan Russiýa gelýänleriň sany ondan öňki ýyl bilen deňeşdirilende 9,5 esse artdy.
RBK neşri Russiýanyň federal howpsuzlyk gullugyna salgylanyp, geçen ýyl Russiýa syýahatçylyk maksatlar bilen Türkmenistanyň 34.700 raýatynyň gelendigini, 2022-nji ýylda bu görkezijiniň 3600 adama deň bolandygyny habar berdi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyndan tesbir alyp bilmedi. Täze oku ýylynyň basagysyna şu ýyl paýtagatdaky orta mekdeplere başlangyç bilim almaga barýan 1-nji synap okuwçylarynyň ene atalaryndan EM pul serişdeleri ýönelik başlandy. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy 30-njy awgust Taşgabatdan maglumat berdi. 1-nji synpa barýan okuwçylaryň ene atalaryndan çeýlede mektebe çenli çağalar waglaryna gatnaýan körpeleriň ene atalaryndan okuw esbaplaryna hemde hojalyk zerurlyklaryna niýetlenip pul serişdeleri toplanyp alynýar. Diýip bir Aşgabatda ýaşaýjydýar. Ene atalary görä her bir okuwçy mektebi 100 sany A4 kagyzyny, şerede kisere kopya maşinanyň fiýatyny doldurmak üçin, bulardan başga da arastaçylyk serişdelerini satyn almak üçin pul serişdesini eltmeli. Mugallimlere görä kisere kopyalarda okuwçylaryň sapak wagtyny ýerine ýetirýän gönükmeleri köpeldilýär. Şeýlede zerur bolan halatyny olaryň resmi kagyzlary print edilýär. Ene atalar öňkü ýyllardaky tejribelere salgynanyp kanseliýariýa haritlaryny ýa-da sorulýan pul serişdelerini öz wagtyny mektebe getirmedik okuwçylaryň mugallimler tarapyndan çetletmelere sebäp edilýänliklerini aýdýarlar. Mugallimler pul getirmedik çağalary sygdyrmaýarlar. Bu bolsa olaryň ruhy ahwalyna yarama täsir ýetirýär. Okuwçylary mektepden soňadýar. Diýip paýtatda bir ýaşaýjydýar. Yerli ýaşaýjylar öňkü ýyllardaky tejribelere salgynanyp ruhy zeper ýetirmeleriň diňe bir mektebe pul getirmedik okuwçylar bilen çäklenmeýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan paýtatda bir ýaşaýjynyň sözlerine görä, mektebe gatnaýan çağalaryň arasyna EJS ýa-da KKS daşary ýurtlarda zähmet çekip maşgalasyna pul guradiýan hojalyklaryň çağalary hem mekteplerde wagtly häkimetleriň esassyz sorag etmelerine sebäp bolýarlar. Emkemi işgarlary duýdansy mekteplere gelip EJS ýa-da KKS daşary ýurtlarda zähmet çekip ýyzda galan maşgalak dalaryna pul guradiýan hojalyklaryň çağalaryny gyýyz bolsun, oglan bolsun tapagy ýok. Bir togo gawap edil howply jinayatkar tutan ýaly gyssaýarlar we soraga çekýärler. Käg wagt olaryň elektron enjamlaryny alyp gidýärler. Diýip bir atene täze okuwylynyň öňü sürüsini öňkü ýyllarda bolan wakalary ýatdaýar. Şeýle çağalarda bilime bolan höwet peselip bolar okuwdan galyp başlaýarlar diýip ene atalar aýdýar. Bu aralykda Türkmen medeniýet şuýl paýtat boýunça 17864 okuwçynyň 1-nji synpa kabul edilýändigini, olara notebook kompýuterlaryň sowgat berilejekdigini habar berýär. Ýurdun beýleki käbir kunjaklaryna okuwa kabul edilýän körpeler barada aýdylanna yerli medeniýete görä meselem Balkan welaýatyna şu ýyl 11500 çemesi çağanyň başlangyç mektebi başlamagyna garaşlýar. Olara da notebook kompýuterler paýlanyp beriler diýip yerli medeniýet ýazýar. Türkmenistanyň okuwçylardan, ene atalardan hatda mugallimlerden umuman büdjet işgärlerinden ýygyderli pul ýygnamak däwi saklanyp galýar. Her ýyl ýurt boýunça edara karhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin, şeýle propaganda medialaryny şolsana ýylyň şygarlaryny çalışmak üçin raýatlardan ýygyderli görnüşde pul toplanýar. Paýtatyň mekteplerine okuwçylardan ýygnalýan pullar bu gezek olaryň öz zerurlyklaryna şolsana kanseliýariýa haritlaryna, A4 kagyzlaryna, kserokopýasyýalaryna we beýleki okuw esbaplaryna niýetlenýär. Ýöne ýurdun orta mekteplerine prezidentiň portretlerini çalışmak, ýylyň şygarlaryny çalışmak ýaly çağanyň bilim we terbiýesine dahylsyz serişdeler üçin hem ene atalardan pul serişdeleriniň ýygnalyp alynan halatlary köp bolupdy.